Gepleýär Azatlyk Radiosu. Biz ýa-ni ýakynda 12 ýyllyk bilimin kämilleşdirilen okuw mailnamasyny makulladyk diýip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12-nji iýunda Ilymlar Akademiýasynda geçiren maslahatynda aýtdy. Prezidentiň bu çykyşy Türkmenistanyň orta mekdeplerinde 10 ýyllyk bilime geçilmek ähtimallygynyň ýokary wezipeli bilim resmiýetleri derejesinde gurrun edilýändigi barada Azatlyk Radiosyna gelip gowşan maglumatlaryň ýa-ni gawat geldi. Döwlet mekdebe çenli çağalar edaralary we döwlet umumy bilim edaralary hakyndaky düzgünnamaları tasdikladyk. Bu bolsa milli bilim ulgamyny kämilleşdirmekde möhüm ädimdir diýip döwlet başçysyny bu düzgünnamalaryň jikmejiklerini aýdyňlaşdyrmady. 16-18 ýaş aralygyndaky ýetginjekleriň dähmet çekmäge höwesiniň durmuşda we jemgyýetde öz ornuny tapmagy isleginiň artýandygyny nazara alyp 12 ýyllyk orta bilimiň umumy bilim basgynçygynda orta bilim bilen bir hatarda okuwçylara işçi hünärlerini hem öwretmeli diýip Berdimuhammedow bellidi. Türkmen häkimetleriniň bilim ulgamyny değişli kabul eden täze kararlary ýurdun orta mekteplerinde 12 ýyllyk bilimi gaýtadan 10 ýyllyga geçirmek ähtimallygy barada Türkmenistanyň bilim ministrligi derejesinde gurrun edilýändigi hakda Azatlyk Radiosynyň ýurt içine habarçylarynyň we ygtybarly çeşmeleriniň beren maglumatlarynyň ýa-ni gawat geldi. Soňky döwürde orta mektepleriň 10 ýyllyk boljakdygy barada gurrunlar güýçlendi. Ahal velaýatynyň bilim bölüminiň bir işgäri bilim ulgamyny üýtgetmek meselesine seredilýändigini aýtdy. Ýöne entek ähli zat bulan bujorlyk ýurdun bilim ministrliginde täze okuw schemasyny taýýarlamak barada hem gurrun edilýär. Ýöne heniz 12 ýyllyň 10 ýyllyga kemeldiljektigi ýa-da kemeldilmejektigi barada anyk bir netije ýok diýip Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri bu barada baryp maý aýynyň başynda habar beripdi. Şonda habarçy Türkmenistanda diplomy kabul edilýän daşary ýurt universitetleriň sany oglan edilenden soňra häkimetleriň bolup bildiginden az studentiň ýurdun daşyna okumaga gitmegini gazanmaga çalışýandygyny hem belläpdi. Orta mekteplerin ýokary klas okuwçylar üçin bilimiň tölegli bolmak ähtimallygy barada hem aladalar gurrunlar bar. Ýagny häkimetler bu usul arkaly dolu orta bilim alýan ýaşlaryň sanyny azaltmak isleýär. Şeýle-de bu daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda bilim almak isleýän studentleriň sanyny hem awtomatik görnüşinde azaldar. Sebäbi köp maşgallaryň hem orta mektepleriň soňky ýyllary hem de ýokary bilim üçin töleg tölemäge maddi mümkinçiligi ýetmeýär diýip habarçy ahal velaýaty derejesindäki bilim resmiýetlerine salgylanyp gurrun beripdi. Aşgabatyň ýaşaýjylary ýaşaýyş jaýlarynda mör-möjekleriň we gemrijileriň ýaýramagyna garşy öz başdak görüşini dowam etdirýärler. Azatlygyň habarçylarynyň söýlerine görä, häzirki wagtda Aşgabatlylary esasan büreler we sıçanlar biýmada edýär. Habarçylarymyzyň söýlerine görä, şu gün öňgörli we şedilmelik möswerde köpelýän mör-möjekler ýer zeminlerde döreýär we soň ýaşaýyş jaýlara ýaýraýar. Soňky günlerde şeýle wakalaryň Aşgabatyň Howdan we 11-nji trapçylarynda ýüze çykanlygy habar berildi. Yerli ýaşaýjylar bu ýagdaýyň döremeginiň sebäbini golayda bolan sil ýagynlardan soň binalary çyýg basmagynda görýärler. Emma bilermenler büreleriň we sıçanlaryň köpelmeginiň bir-birine baglydygyny belläp häzirki ýagdaýda adam üçin howply keselleriň ýüze çykmagynyň ören ähtimallygyny duýdurýarlar. Men ören howply keselleriň öňüni almak boýunça merkezi stansiýanyň baýry işgäri bilen söhbetdeş boldum. Ol gyrgynyň döräp bilmeginden howatyr edýär. Muňa da alakalar we beýleki gemrijiler tarapyndan ýaýradylýan büreler sebäp bolýar. Gyrgynyň tebigi ojaklary bolsa paýtagtyň täze Aşgabat diýilip tanalýan demirgazyk böleginiň çäginde ýerleşýär. Ýyl çyýgly boldy. Ýabany ösümlikler hem köp ösdym. Bu bolsa gemrijiler üçin ýasasy iýmit bolup, olaryň köpelmegine getirdi. Munyň ýa-ni howply ýagdaý döreýär, keselçilik ýabany haýwanlaryň we adamlaryň arasynda ýaýraýar diýip ýokunç keseller boýunça bilermen Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysyna aýtdy. Azatlyk Radiosy bilen gizlenlik şertlerinde gurrundeş bolan söhbetdeşimiziň söýlerine görä, Türkmenistanda epidemiýalara degişli ýagdaýyň gözekçiligini Türkmenistanyň Saglyk Ministrligine degişli ören howply keselleriň öňüni almak boýunça merkez amal aşyrýar. Azatlyk Radiosy bu edaranyň wekillerinden resmi görnüşde kommentariýa almagy synançdy. Emma biziň synançygymyz häzirlikçe başa barmady. Bilermeniň söýlerine görä, mör-möjekleriň we gemrijileriň köpelmeginiň fonunda howply keselleriň epidemiýasy 1990-njy ýyllaryň aýagynda we 2003-2004-nji ýyllarda ýüze çykypdy. Aşgabatly bilermenleriň pikirine görä, büreleriň we gemrijileriň ýaýramagyna peşikleriň ýok edilmegi, şeýle-de şäherde rastatçylyk şertleriniň bir jaý edilmezligi öz täsirini ýetirýär.
Şunlar Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki bankomatlaryň aglabasynda nagt pul tapdyrmaýar. Bankomatlarda pul bolsa da gysga wagtyň dowamyny gutarýar. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri nagt pul salynan bankomatlaryň öňünde her gün 50 çemesi adamyň nowaty durýandygyny aýdyp, nowatdaky adamlar azalsa täze adamlaryň gelýändigini belleýär. Türkmenabadyň bankomatlarynda pul tas ýok diýen ýaly käbir bankomatlarda bar, ýöne olarda nagt pul gutarsa, destine täzeden pul serişdesini goýmaýarlar. Şeýle-de häzirki wagt bankomatlardan her gün çäkli möçürdäki pul ýagny 800 manady nagtlaşdyryp bolýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy aýtdy. Habarçy 800 manatdan has köp pul serişdesini nagtlaşdyrmak isleýän raýatlaryň şäheriň dürli sebitlerinde ýerleşen bankomatlara aýlanmaly bolýandygyny aýdýar. Bu käte bir näçe güne çekýär. Adamlar munyň üçin özleriniň ençeme wagtyny ýitirýändigini aýdyp näýile bolýarlar. Ýöne olaryň näýilelikleri öz aralarında galýar. Sebäbi olar şikayet etsek de netije bermeýär diýip degişli resmiýlere ýüzlenmekden saklanýarlar. Bankomatlara näme sebäpden nagt pulun öz wagtynda ýerleşdirilmeýändigine bank resmiýleri hem jogap berip bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Galy bersede habarçy şäherde 60 çemesi bankomatyň bardygyny ýöne olaryň diňe käbiriniň köçäniň urunyna ýerleşýändigini aýdýar. Olaryň galanlary edara kärhanalaryň içinde ýerleşýär we olar dinç hemde bayramçylyk günleri ilata el ýeterli bolmaýar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň zähmet haklaryny, ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň talip haklaryny, pensionerleriň pensiýa haklaryny, çagaly eneleriň we mümkinçiligi çäkli adamlaryň kömek pullaryny bank hasaplaryna geçirmek işleri soňky 5 ýyldan gowrak wagtyň dowamynda tapgyrlaýyn amala aşyryldy. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklardan ejir çekýändigi aýdylýan Türkmenistanda bankomatlarda nagt puluň tapdyrmaýandygy ýa-da olaryň hatardan çykmagy bilen bagly Azatlyk radiosy ençeme gezek habar berdi. Türkmen häkimetleri bu näsadlyklar barada söz açman gelýärler.